Näme üçin döwlet mediýasy Berdimuhammedowyň BMG ýüzlenmesini 2 gün giç berdi. 21 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisine öňünden ýazgy edilen video ýüzlenme bilen çykyş etdi. Bu video ýüzlenme 21 sentýabr güni BMG-nyň YouTube kanalyna dogrulygyny çap edildi. BMG-nyň resmi websayt hem Türkmen prezidentiniň çykyşy barada sişenbe güni habar berdi. Ýöne näme üçindir Türkmenistanyň döwlet hiçligindäki köpçüliklerini habar berişleri işleri şol sany döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi, Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Gurbanuly Berdimuhammedowyň baş assambleýada 23 sentýabr pensiýany güni çykyş edenligini habar berýär. Şol bir wagtda Biznes Türkmenistan Oriental ýarym resmi habar saýtlary Berdimuhammedowyň BMG çykyşy barada 22 sentýabrda Aşgabat wagty bilen öýlen sagat 4'lerden soň habar berdi. Onu näme sebäpden döwlet media ferişdeleri Berdimuhammedowyň 21 sentýabrda dälde şondan 2 gün soňra 23 sentýabrda BMG-nyň mejlisine çykyş edenligini aýdýar. Bu aralykda maglumat üçin aýdylsa Türkmen prezidenti Milletler Guramasyna öňünden ýazgy edilen video ýüzlenme bilen çykyş etdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky ygtybarly çeşmesi bu video ýüzlenmäniň bir hepde gowrak mundan odal ýazgy edilenligini habar berdi. Azatlyk radiosy döwlet telewizionynyň 23 sentýabr habarynyň aňyrsynaky mümkin bolan ýagdaýlar ýa-da sebäpler boýunça Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier'e mikrofon uzatdy. Analitik Türkmenistan ýaly ýapyk ýurtda bu ýagdaýyň sebäplerini çaklamagyň çetinligini nazarda tutup döwlet telewizionynyň habarynyň iki ýagdaýdan ugralýan bolmagynyň ahmaldygyny çaklady. Ya Türkmen resmileri Berdimuhammedowyň BMG çykyşy barada wagtyna habar bermegi ýatdan çykardylar. Ýa-da munyň aňyrsyna döwlet mediýasynyň Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň gowudygy, onun öz işiniň başyndadygy barada köpçüligi ynandyrmak synanşygy bar. Ýöne analitik döwlet telewizionynyň iş ýörüdüş şertlerini göz öňünde tutup birinji ähtimallyk teoriýasynyň tas mümkin näldigi sözüne goşdy. Panier'e görä döwlet mediýasy Berdimuhammedowyň öz işiniň başyndadygy barada köpçüligi ynandyrmagy synanşmak bilen onuň saglyk ýagdaýynyň ýene-de ýaramadylaşanlygy barada çykan habarlary ýalana çykarmagy synanşýar. The fact that they decided they were going to report about it last night instead of Ahmal döwlet mediýasy Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy barada çykan myşmyşlary basyp ýatyrmak üçin onuň BMG-daky çykyşy barada 21 sentýabr güni dälde 23 sentýabrda habar beren bolsa gerek diýip Panier aýtdy. maybe they're trying to convince people in Turkmenistan that he was actually up and around yesterday. Bu habar bilen döwlet mediýasy analitigi görä Berdimuhammedowyň düň pensiýany güni öz işiniň başyndadygy, onuň Birleşen Milletler Guramasyna ýygnyga gatnaşanlygy barada Türkmenistanyň içine pikir döretmäge synanşýar. Hasodol Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasy Berdimuhammedowyň ýene koma düşenligi barada habarlar ret etdi. Russiýanyň RIA Novosti RBK ýaly habar neşirleri Moskwadaky Türkmen ilçihanasyna salgylanyp bu barada habar berdi. Habar berişleri işleriniň bir näçesiniň hamaly Türkmenistanyň prezidentiniň saglygynyň yaramadlaşanlygy barada beren habarlary düýbünden ygtybarsyz we hakykata gawat gelmeýär diýip RBK neşri 21 sentýabrda Moskwadaky Türkmen diplomatik missiýasynyň wekilleriniň beýanatyny sitirledi. Berdimuhammedowyň dolandyrış döwründe dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine urulan Türkmenistanyň prezidentiniň saglygynyň yaramadlaşanlygy barada gurrunlar mundan öňün bir näçe gezek peýda bolupdy. Olary prezidentiň jemgyýetçilik gözünden ýitirim bolmagy sebäp boldy. Hasanygy Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlaryna birden bir aý töweregi il gözünden ýitirim boldy we bu onuň agyr hastadygy, hatda ölenligi barada gurrunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny 23 sentýabrda BMG-nyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisine Berdimuhammedowyň çykyşynyň uly üns bilen dinlenenligini aýtdy. Şu günler Türkmenistanyň hökümeti 25 sentýabrda geçiriljek halk maslahatynyň mejlisine şeýle-de 27 sentýabrda beýleniljek garaşsyzlyk gününe taýýarlyk görýär.